Her günlerde geçirilen yarışlar Türkmen türgünlerinin tecrübesinin artmağına yardım ediyor. Yukarı goramaşylyga eýe bolýan sport bäsleşikleri halkary oýunlaryna taýýarlanan öz boşly tapgyrydyr. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutuna Watan Goragçylarynyň güni münasibetli volleybol boýunça ýurdumyň birinji ýylyny almak ugruna geçirilen açyk ýarış hünärmenleriň, jankoýerleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Destapky oýunlaryň çäklerini Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport hemde Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutlarynyň talipleriniň duşugy gadakly häsiýeti bilen tapatlandy. Jogapkärlik oýununa 3-0 hasap alındy. Şowly çykyş etmek toporlar üçin zerur bolup durýar bu ýagdaý her bir duşuň gadakly häsiýete beslenmegini üpşnediýär. Ýurdumyň birinji ugruna açyk ýarış türgünleriň taýýarlyk babatdaky derejesini kesitlemäge mümkinçilik berýär. Oýunlar köpçülikden beden terbiýany, sporty ýeginden wagt etmek bilen bir hatarda sportyň belend ösüşlere utgaşýan ýagny aýdyň görkezýär. Oýunlar uswatlaryň kemalige ýanyny äşkar edýär. Voleybolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjellik belend tepkitleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçylarymyza mahsus bolmagy gowanyryjdyr. Öz boşly taýýarlygy öwürleýän duşuklar milli ýygnymyň düzümi üçin täze oýunçylary kesitlemäge ýardam eder.